mellik kılmaň yarallar. Men nip gezmek nadana laýyk. Awal adam heweneden döräller, dogan bolup gezmek insana laýyk. Barçamyz deň yaratdy Huda. 5 gün yalan dünýä bizne sinema. Başa gelip dursa her mehnet bela, il üstünde bolsa ol jana laýyk. Il günüň bolmasa ay günüň doğmaz. Bağlar gülsiz bolsa bilbiller gonmaz. Müň nadany birje danaga degmez. Dana bolup gezmek jahana laýyk. Asmandan ýagýandyr rahmet zemine. Kä hoştuň kä geler göwnüňe kine. Är ýigit sabr eder duş gelse gyna. Sabr etmedik ahu pagana laýyk. Merdi bilen gatnaş bolgun sen ýoldaş. Sırıňny bermegin sorasy her baş. İliň derdini ýup derdini paýlaş. İl bilen gelen dert çekmene laýyk. İl gadryny ne bilsin ýurdun harlan. Öz ýanyndan men nip harlan. Bedewin saptyryp ganymyn horlan. Gör ol begdeýin merdana laýyk. Alimler sözünden söz almaz akmak. Gaýtalap getirmi geçene bakmak. Ayrı düşse tiýartyzy ýaş dökmek. Balasyn emdiren haýwana laýyk. Ağlay gider balasyn ýoklap. Bedenden güýç gidip kemerin eplep. Ay güni ýyldyzy özünde saklap. Elime nur vermek asmana laýyk. Kimler ýöne gurlap aýdar zorny. Penjemni qysam nip düşman barny. Kimler ally öz iliniň aryny. Oç ýigit ýoluksa meýdana laýyk. Dogan nip kast edip jana. Bir-birini öldürüp kaldılar gana. Yaman öýle çaşyp gitsin her ýana. Yaman öýle çaşdy her ýana laýyk. Dogan dälmidiler Ýakub ewlady. Yüzüp körpen satıp koydular odi. Yakub'un zar ağlap çeken peryadi. Düşürse ewladyn gınnana laýyk. Durdutsa yansaňny yaman odyna. Başarsaň yetişkin naçar dadyna. Rebbim nip başyňma adam zadyna. Rebbim nip tygynmak tawhana laýyk.